Fähem paýhas ummaly magtumul Pragy ýylyna milli gymmatlyklarymy, senetçilik hünäriniň önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak, distansy başlaryň dutar salmakdaky ustatlyklaryny ýaş nesillere öwretmek boýunça uly meşgul işler durmuşa geçirilýär. Daşoğlu welaýatynyň Türkmeniň Agoý binasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň Altynatry atly baýragyny almak urunak bäsleşiň säklerine dutarçy başsazanlaryň arasynda yglan edilen Saltana başy atly bäsleşiň welaýat tapgary geçirildi. Bäsleşige gatnaşyjylary onuň ogrulary boýunça öz zehinlerini dol açyp görkezmäge giň mümkinçilikler döredildi. Başsazanlaryň dutarda joşup ýerine ýetiren aýdym sazlary onuň gatnaşyjylarda ýakymly duýgular döretdi. Kümüş perdeli dutarlaryň paragatçylygy, dost dogonlugy wasp edýän sazlary öz bolşy owaz bolup ýanglandy. Bu bolsa oň aýratyn täzirli bolmagyny üpçün etdi. Belli bolşy dutar halkymyzyň iň gadymy saz gurallarynyň biri bolup durýar. Aýdym saz sunugatyny munasip orun tutýan bu saz gurallary häzirki döwürde meşgurlygyny ýitirmän gelýär. Dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saz salmak we bagşyçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli hataryna giridilmegi gadymy halkymyzyň nusgalyk medeniýetiniň häzire çenli dawranýanlygynyň subutnamasydyr. Ýaş nesliniň milli medeniýetimiziň gymmatlyklaryny aralaşmagyny üpçün etmek, olaň döredijlik başarnyklaryny ýüze çykarmak we hasam ösdürmek ýurdumyzda ýaşlar siýasatynyň möhüm ogrudur. Şoň bilen birlikde döredijlik bäsleşigi halifaçylyk däplerini berkitmäge, döwürleriň ara baglanşygyny saklamaga, ýurdumyzda uly üns berilýän saz sunugatyny wagt etmek işine goşunt goşmaga gönükdirilendir. Boýdan başa saatlyk şowguna ötlenen bäsleşigiň ahyryna oň ýeňijileri belli edildi. Olar bäsleşigiň döwlet tapgyryna çykyş etmäge hukuk kazandylar. Bäsleşigiň ýeňijilerine we oňa gatnaşyjylara gymmat bahal sowgatlar dawarly ýagdaýda gowşuruldy. Bäsleşige gatnaşanlar Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar.